Ýurda aralaşan sowuk howa günnägor sebäplerde günnelik durmuşy bökdüýär. Türkmenistanyň günnägor sebäplerine howanyň temperaturasynyň birden epesi aşaklamagy bilen ilatyň nokatlaryň infrastruktura ulgamlaryna bökdünçlükler ýüze çykýar. Käbir obalarda yerli ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň hemde tebii gazyň üçünçlügindäki bökdünçlükler zerarly odun ýakyp ýylanýarlar. Maşgala çäreleri hem emele gelen oňaýsızlyklardan öz paýyny alýar. Liwan polatynyň dolandyryş merkezine howanyň temperaturasy 12-nji dekabrda günnüz -10 gradus çenli peteldi, gije 18 gradus sowuk boldy. Bu ýagdaý Türkmenabat şäheriniň jemgyýetçilik ulaw terişdeleriniň işini bökdüdi. Dizel ýangyjy bilen işleýän ýolagçy awtobuslarynyň hemde avtomobil ýük ulawlarynyň ýangyjynyň sowuk howa sebäpli doňup galan pursatlary boldy. Ençeme ýolagçy awtobuslary avtoparklardan çykarylmady. Gatnaw uğurlarynda hereket edýän käbir awtobuslaryň salarkasy doňup galdy. Üstaşyr-daşyr ýurt ýük ulawlarynyň hem salarkasynyň doňup galan pursatlary boldy. Diýip transport pudugynyň habarly bir Türkmenabat ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Sişenbe güni şäherdäki ýolagçy awtobuslarynyň tasyýarysy transport kärhanasynyň awtoparklarynyň çykarylmady. Günnägor welaýatyň käbir künjeklerine 12-nji dekabra geçilen gije termometrler -15 -21 gradus aralygyny görkezdi. Sebäti aralaşan sowuk howa çärji wetrawynyň Farab şäherine hemde Ýasydepe we Garawul obalaryna gazyň basyşyny peseltdi, ýyladyş gadanlaryny öçürdi. 12-nji dekabrda Farabda howa 10 gradus sowuk boldy. Ýöne howanyň sowugy -17 gradus töwereklerine duýulýar. Aýat bilen aralaşan öpçünçülük meseleleri yerli ýaşaýjylar üçin käbir oňaýsızlyklar döredýär. 12-nji dekabrda Farabda harwy gullukdan boşap gelen eserleriň şanyna hojalyklarda berilen Hudaýoğlu sadakalary tok kesilen soň üçüsi we tutuk geçdi. Sadakalara barýan adamlar çyrasız otoglarda oturup çöregiň duzyny dadyp öýlerine gaýdýarlar. Bitaraplyk bayramçylygyna gabatlap 12-nji dekabrda harwy gullukdan boşap gelen ýigitleriň sany köp boldy. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hudaýoğlu sadakalarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň howlusyny geçirmekçi bolan hojalyklaryň mihmany köp bolmady. Çaklyga baran adamlar daşarda ýazylan saçaklaryň başyna sowuk howa zerarly uzak wagtlap oturup bilmediler. Adamlar derrew mihmançylykdan gaýtmak bilen bolýarlar. Käbir obalarda howanyň temperaturasy epesli aşaklan soň hojalyk hyzmatlarynyň üçünçüligi düýbünden besedilýär. Iň zerur wagtyna sowuk howa aralaşanyna tebii gazyň we elektrik energiýasynyň mahrum galýan oba ýaşaýjylary odun ýakyp ýylanmagy çalyşýarlar. Welaýatyň Garawul obasyna ýylat bökden şugun getiren oňaýsızlyklary bilen ýüzbe-ýüz galýar. Garawul obasynda ne tok bar, ne de gaz bar. Oba ýaşaýjylary odun çapyp howlusynda ot ýakyp ýylanýarlar. Adamlar odun közüne endamlaryny çoýup ýylanýar. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Bu aralykda Sebätiň administrativ merkezine gaz üçünçüliginiň ýagdaýy kadyly bolmagyny galýar. Ýöne şäheriň käbir etrapçylaryna bir taraplyk bayramyna 4-5 saat töweregi elektrik energiýasynyň üçünçüligi kesildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary 12-nji dekabrda günnägor Sebätiň darganaty etrawyny oba ýaşaýjylaryň öz hojalyk jaýlaryna bu gazanlaryny esewan etmek üçin gijelerine nowatçylyk çekýänliklerini habar berdi. Şeýle-de Sebätiň öýre meýdanlaryna sowuk howa zerarly ýüze çykýan mal ölümleri hasap alınny. Türkmenistanyň döwlet ýeňçiligine media serişdeleri ýurda aralaşan sowuk howanyň fonuny infrastruktura ulgamlaryna ýüze çykýan näsatlyklar barada habar bermeýärler.